Gıylar. Men bir joramma, hem eltin, hem joram, şeýle bir öwünjeň, şeýle bir öwünjeň. Men bir zat aldım diýsem, menem aldım diýe. Men bir yer gittim diýsem, menem gittim diýe. Ine Bagtiýarlyk diýen jaş Söwda merkezine geldim. Olam hökman gelendir bilýänler. Şady. Ana. Şadyjan. Vay, barmyň? Barmy? Kenmi barmyň dünýede ölmede ýetbar ekeniňe. Vay, howa bar. Şu öýüň işem halis ýadatdygy. Şu ähli taslap, ötägidi bersem mikam diýip durun men. Agy, şunu çamalymy taşlap gidivermek bolmagy. Gidermi kam diýsem men hol jygyllyga gidermi kam diýen. Vay. Bir de jygyllyga gitmek gerekken. Öýde oturan yerimden telewizor görüp, arkaýyn diýjal oturan yerimden adamyma onu getir diýsem, onu getirýär. Bunu getir diýsem, bunu getirýär. Jygyllyga gitmek gerekken. Vay, getirmesine biziň kim getirýärler? Geçen asırda alıp beren koynuklarım hana küde bolup üýüşüp ýatyr. Vay, şu şeýle bir owadan gül ýüpekler, gaşly pommarklar, bu pommarklaryň dürli görnüşleri, gültüdi. Bulary ähli hana küde bolup ýatyr. Geýmesem ölýän, geýsem gaşanýan. O näme matagy? Ay, o şeýle, oşan ýalma tada bar da. Bücür jirde. Vay. Bilýärmi näme? Näme? Her ýylyma men adamym. Daşar ýurtdan üýtgeşip telefonum getirip berdi. Näme telefon? Gepleşip oturan adamyň ýüzüni görkezýär. Gepleşip oturan adamyň ýüzüni görkezýär? Näme boldy? Içiňirliler. O telefon geçen ahırma otadan galla. Vay, ha şu täzeyle men adamym bir sowgat getirdi. Hakik gürleşýän adamyň göp edip ýüregini görkezdi. Ýüregini? Ýüregi dagy näme? Bagry könnüm görkezdi. Vay. Şu öwünteler halamokda. Öwünteler halamak. Özüme iýliňňany öwünýän nälerin adamym 16 berdim diýmek, 16 berdim diýmek. Eger hiç görýänler diýmeňe beral. Sen onu hiç wagt öwüniň ok. Ýok, şu öwünýän nälerin öwünýänlerim halamok. Öwünmänmi? Gatam öwünür. Çal. Vay. Adamymyň ady Abbas. Üstümüze Anvar sepýäs. Her gün telim tılla tapyas. Tılla tellene. Adamymyň ady Galkan. Toylarda telpegin silken. Yetdiýseň misli bir yelken. Yeter yellene. Balydymyň ady Bektir. Elinedir ýagly kepir.